Salam dostlar we doganlar. Men Döwran Ismailov. Bugün J-Kon Production'ın kameralarının öňünde uzaktak ýakynymyň täze sanyna başlaýar. Ajaýyp gün, toýly gün. Ýagny garaşly Baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şanly garaşlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygynyň öňü sirasynda. Arkadagy gahrman serdarymyň hormatly prezidentimiziň doglan gününde, ýagny 2025-nji ýylyň 22-nji sentýabr günü bir döwletli ojakda bugün şanly gün, şanly toý toýlanýar. Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Asyr Kakabaýew şäherçatynyň ýaşaýjylygy Saliplerin döwletli ojagynda bugün Elmanjanyň şanly bir ýaşynyň toý toýlanýar. Şeýle owadan günde, şeýle ajaýyp günler ödüniň şanly bir ýaş toýuny toýlaýan Elmanjany häzirki wagtda Türkiýe Respublikasyndaky Mehriban ejesi Manzura gelne Jemel tüýsürekden mehirli gutlaýar. Şeýle owadan günde, şeýle şanly günde biz Mehriban çoğulugynyň şanly bir ýaş toýuny gowanýan. Narzan enemedi. Şeýle de Elmanjanyň kakasy Muzaffar agamydan bilelikde Manzura gelne Jemelden gutlaýar. Şahrukjan Aýgül dogan, size de perdendiňiziň, ilkinji perdendiňiziň ömrü uzak bolsun diýäs. Onu näme? Mehriban adamlar edi, tomaşaçylar we Saliplerin ýaňa belleşimi diýäli ilkinji çoğulugynyň bir ýaş toýuny gowanýan. Narzan enemeden, şeýle de ilkinji agtyjaklarynyň bir ýaş toýuny gowanýan. Muzaffar agamydan Mehriban perdendiňiň bir ýaş toýuny gowanýan. Şahrukjanyň Aýgül gelinimeden şatlygyny paýlaşmaga Asyr Kakabaýew şäherçatynyň tarap Saliplerin döwletli ojagyna tarap ýoly düşýär we Manzura gelne Jemeden Mehriban agtygynyň şanly gününe niýetlen ajaýyp sowgatlaryny, şeýle de arzuwlaryny öz eýlerine goşurýar. Onda näme ýürüdük? J-Kon Production we uzaktak ýakynym siziň uzaktak ýakynlaryňyzdan arzuwlaryny we salamlaryny ýetirýär. Dowam edin. Assalamu alaikum. Salipler we Saliplerin hormatly mihmanlary. Hemmeňizi Elmanjanyň bir ýaş doglan gününe hoş gördük. Han bir el çarpalyň Elmançy. Biziňine ähbar adamlar biziň şu gün şu ýere gelmegimiziň sebäpkäri Elmanjanyň Mehriban ejeti, elbette Manzura Jemel Türkiýe Respublikasynyň iň gowy arzuwlaryny ýollaýar Mehriban agtyjagynyň adyna. İlk göz ağrım, can parçam, Şahruk balam, Aýgül kızım, Elman canım, Allah'ım görüğlünün yaşını versin. Akıllı, huşlu, devletli, okumuşlu bala bol bulkaygay. Ata inesine mirimli bolsun. Hudaýjan indiyil hemmemiz beraber bellep oturmak nasip etkey. Gelin toylaryny, aktyk, çawlyk süýüp oturgaýmyz Allahjan. Şu günlerge özüň ýetirgeýsen Allah'ım. Şeýle de ödüniň ýürite Elmanyň bir ýaş toýuny niýetlen sowgatlaryny goşurmaklyk bizden haýyş etdik. Häzir Şahrukjan Aýgül dogan bärak gelseňiz Elmanjany alyp ene kabul etseňiz Şahruk Mehriban käbäň adyndan toýa bilmek, toýa bilmek nesip ýa. Elmanjan ömrüňiz uzak bolsun. Hemişe öz ýakynlaryňy eder-kädir kiňäli degendirip, gowandyryp ýaşa. Muzaffar aga toýlar gutly bolsun ýa-da. At toýlar gutly bolsun, dowamly bolsun. Hemişe kirber saat öňüňiz eder-kädir kiňäli siziň ýürekdeşleriňiň arasyna toýlasyn. Ýürite Elmanjanyň bir ýaş toýy üçin ýürite Türkiýeden ýollanan tijilik tortun keselim. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею, я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать
Счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Şimdi bir arzu aytmak isteyen mehribanlarını da var mikrofonuna çağırıyoruz. Bu arzularını, dileklerini Elmancana mikrofonun üstü bilen beyan etmek isteyenler var bolsa, tavra mikrofonuna gelseniz. Menzure Hudaym Elmancanın yaşı uzak olsun. Hudaym Şahruk bilen Aygül'ün hizmetini görüp balanın aktını rahatını görgeysen. Muzaffer bilen teyin kartaygaysan Hudaym aman sok baxtlı yaşanlar. Şayam işe toy dep kelek şeyge. Narcanapa çoğulun yaşı uzun olsun dayım. Qoğulun bir olup geçtin. Muzaffer ağa Manzur abiye aktыңыздың yaşı uzun bolsun. Aygül Şahruk sizlerim işte aktıqsı oturmak nasip etkay. Manzur abim aman sok egay. Kaynata kaynanan hamisha kul oynap hizmetini etýärgäýsen Hudaýym kutly bolsun tuğlan günläňiz. Uzak yaşasın. Assalamu aleykum hürmetli mehmanlar. Mene bugün biz enem 6-njy çoğuluqy Hudaýa şükür hava 1 ýaşy Muzaffer ükem Menzure gelinim hava Elmanny doğulgan günü kutlu bolsun Hudaýym. Ömürleri uzak bolsun Hudaýjan. Hava hemşe görecekler yaxşılık bolsun. Sünnet toylarında, mektebe bargan toylarında, diplom toylarında, gelin toylarında şundat hemmemiz şundat cembercek bolmak hemmege nasip etsin. Yine şu kiçigene sowgamyz başını koşursa ruhsat edin. Güldür. Narcanlara çavuklaryňyzyň ýaşy uzun bolsun. Körjege ýaşylyk bolsun. Ata ene aktyklaryňyzyň ýaşy uzun bolsun. Hemişe şöýge kesek toy dep gelik. Amiňe maktym ýaşy uzun bolsun. Uzak ýaşaýar Hudaýym kelin toylaryna da oturargaýmyz. Amiňe merjime sowgam. Egedim Aygül Elmanın doğuluğunun kutlu olsun, yaşı uzun olsun, görevliğin yaşını versin. O sünnet toylarını, bak toylarını, diplom toylarını oturmak nasip etsin. Emmemden nereden efendim çoğuluk toyun kutlu olsun. Allah Elmancanın yaşı uzun olsun. Şöyle ben üyümüze şey toy dip katlaşayım. Şu aratlaşık almadım. Şu toylarda hizmet etkedim. Toy dip katlaşayım emmem. Oo. Sağ ol. Sağ ol, rahmet etkedim. Bir el sarpaýly, el sarpaly. Bagtyar atlar için, eller için de kimi dinleýäs? Elbetde Şahruk Şahan dinleýäs. Mam kelipdahan rahmat. Şu etken zatlaryňyz üçin. Elbette bir gün bolsa da men hem gaýtararman mam. Aktyňyzam ýaşy uzun bolsun mam. Rahmat, köp sag bolun. Oğlumcan yaşın uzun bolsun. Eneň ataň apaly ferzent bol. Anneciğim size de çok teşekkür ederiz. Şahruk giyim, giydim Aygül. Atymam doğuluğun kutlu olsun. Uzak ömür yaş dileyen. Oğlum bir bol geçmeyen arzu edin. Sağ olun. Geçekencan bakar, aktın yaş uzun olsun. Aygül günü Şahruk size de şunu yalı oğul yetiştireğinde sağ olaydı. İnni kıyıl da kıyıl ardı ediyor. Narcanapa o çoluk yaşı kutlu olsun. Endiki toylarına da oturmak nasip etsin. Gelinin tamamen gelsin. Aygülcan, Şahrukcan kutlu olsun çağızının yaşı. Eylik toylarına oturmak nasip etsin. Tamam, böyle. Elmancan uzak yaşa. Muzaffer aktyk ýaşy uzun bolsun, ýaşy uzun bolsun. Enesine atasına mehirli bolsun Hudaýym.
Sağ olsun can. Hoşallyk riyasy aýdylan arzuwlaryň hemmesi arzu bolup galmasyny, hemmesi mamalaşdyn, durmuşa geçsin diýip dile gedýärdim. Mehriban adamlar da baramady. Joşgully tans Aýdym Sadyr bilen dowam edýär. Ýanglanjak Aýdym Sadyryň aslynda siziň hemmeňiz bir tans meýdan şamyzda görmek isleýäs. Owadan Aýdymlar bilen joşgully Aýdymlar bilen biziň meşhur Aýdymçymyz Mömin Hudaýarow dowam edýär. Hemmemiz tans edýäs. Mömin başda. Ýoglagyňyz gutly bolsun. Tavallud aýagyňyz mübarek bolsun. Gördüm kaldım hayrana, Mekkir candan ayyara, Tuğlan kuğlan tuzirem, Жалғыз хан senin cayrana. Hadi balası, son. Kana balası. Aşıklar köp aylangan, joluktun sen haylardan. Karay koysan tayyarman, karamazsan oynama. Aşıklar köp aylangan, joluktun sen haylardan. Karay koysan tayyarman, karamazsan oynama. Gördüm kaldım hayrana, Mekkir candan ayyara, Tuğlan kuğlan tuzirem, Жалғыз хан senin cayrana. Gördüm kaldım hayrana, Mekkir candan ayyara, Tuğlan kuğlan tuzirem, Жалғыз хан senin cayrana. Hadi balası, Berçebek balamız öğrenimiz böyle sevgi kılağımız var bana. Koy koy koy. Ağız ustay tavlangan, Kıyalı jüpsiz baylangan, Hayran hayran hayranım, Jülde jüzgen jiranem. Ağız ustay tavlangan, Kıyalı jüpsiz baylangan, Hayran hayran hayranım, Jülde jüzgen jiranem. Gördüm kaldım hayrana, Mekkir candan ayyara, Tuğlan kuğlan tuzirem, Жалғыз хан senin cayrana. Gördüm kaldım hayrana, Mekkir candan ayyara, Tuğlan kuğlan tuzirem, Жалғыз хан senin cayrana. Devam et ağaçlarına. Kana balası. Kana balası. Koy koy. Koy koy koy. Hadi para, elimizin geri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direk. Para para gerek. Para para direk. Hadi para, elimizin geri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direk. Bana gerek.